Salam ekran denamlar. Moda Fasonlar kanalımıza hoş geldiniz. Dina dünyasy. Gözellige görüp goşýan duru göz başa meňdeýär. Türkmen gyýdlarymyzyň döreden eli işlerini synlanyňda bolsa, ene mamalarymyzyň nesilleri öz ykballaryny beýan edýän ajaýyp senedi miras galypdyr diýen pikir seriňe dolýar. Hawa, şeýle tertipli we ykjam bolan enelerimizin biçip dikmekde, keşte çekmekde we gaýamakda döredüjülükli zähmet çekipdirler. Olaryň hünärli golundan çykýan her bir iş sungat derejesine baryp ýetipdir. Şeýle el işleriň arasynda hem el bukçalaryny görmek bolýar. Sünnälenip edilýän bukçalar, keçe bukçalary, parça mata bukçalar, örme we palas bukçalar ýaly dürli görnüşle taýýarlanypdyr. Şol bukçalara bolsa eýneşikler, mata dyrmarlyklar we beýleki geýin mejinler salynsa, keçi bukçalara aýna hemde darak ýaly ferişdeler salynıpdyr. Şeýlelikde nefislik bilen ýasalan bukçalar öz aralaryna dürlüçe atlanyrlykdyr. Ýagny bukça, torba, düňçek ýaly bilşimi ýaly ilki döwürlerde enelerimiz el bukçasyny öz gyýdyna, gelinine, agtyk gyýdyna ýa-da agtyk gelinine miras geçirmegi özleriniň mukaddes borçy saýypdyrlar. Enelerimiz gyýdlaryna bukça tikmek we bukça ýygnamak işini eýýäm ýaşlykdan öwredip başlapdyrlar. Ýaşlykdan el hünärini ökdelän gyýdlar bukça edinmekde bir bilen bäsleşipdirler. Uly gyýdlar el bukçalaryny taýýarlanlaryna bir-birinden owadan we nepis etmäge çalyşypdyrlar. Ene gyýdlar, bu görüň berjek diýýän şulardan ibaret. Videolamy halaýansyňyz diýip umyt edýän. Ýene de şular ýaly videolardan habardar bolmak isteseňiz, ýagny görmek isteseňiz, Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Hemmeňize sag bolun.